Bu 2000 ýyl gowrak mundan azal ýaşap geçen İsa adly adamyň taryhydyr. Biz çağalan İsa hakdaky hakykaty nädip bilenliklerini bilendik. Ýöne muň şuňalyk bolanmaly mümkin. Sen kimdir beri gördü mü? Hiç kim. Menem hiç görmedi. Seni? Görmedim kaydı. Bayağı tizak gidelim. Benjamin näme diýseňem, mene İsa Hudaýdan gelen hazaplaýar. Diňe gudrat görkezleriň üçinmi? Birden o zatlaryň hemmet gözi açylyp bolsa näme? Onda sen bu zatdan emer näde düşünürjek? Gepem men hiç da düşündirmäge borçly dälligimde de. Gudraty diňe Hudaý görkezdi. Sen körlen gözleri açylýar diýjek bolýarmy? Ho, Men bu gudratlaryň hiçbir neden anamak. Mene ananyan. Sara, sen bu ýerde näme işledin? Mene şey ot bermeyi ýadymdan çykarypdyryn. Sizin İsa hakda gürleşýäniňizi eşitemde meniň hem diňläsim geldi. Sen İsa hakda näme bilýän? Köp zat bilýän. Meniň mamam onuň ejesi Meryem tanýar. Ana şol hem maňa ol hakda, onuň doguluşy we beliki zatlar hakda gurrun berdi. Bu hayran galdyrjy wakadyr. Meryem ýöne köý gyz bolupdyr. O Nasrada ýaşaýan eken. Ol durmuşa çykmadyk, ýöne Ýusufa durmuşa çykjak bolup ýör eken. Bir gün Hudaý onuň ýanyna Cebrail adly periştäni goýberýär. Gorkma Meryem, sen Hudaýyň nazaryna merhemet kazandyň. Sen göwreli bolup bir ogul dogurarsyň. Oň adyny İsa dakarsyn. Men durmuşa çykmadyk gyz ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh üstüňe iýnerde, Hudaýyň güýji seni gurşap alar. Şoň üçin doguljak mukaddese Hudaýyň oglu diýiler. Oň paçalygynyň çägi bolmaz. Belki perişte Meryem'i gorkudandyr. Eger perişte men ýanyma ötüp aýdan bolsa, ene gorkardym. Hawa, soň näme? Nasranyň ýaşaýjylary Häkimiýet hemme adamlaryň öz doglan şäherine baryp, şo ýerde ýazga durmaly barada kanun çykarýar. Ýagny öz atlaryny haýsydyr bir sanyda ýazdyrmalydylar. doglan ýerine ýazga durmalylar. Şeýdip Yusuf Meryem'i de alıp öz doglan ýeri Beytullah'a gidýär. Olar Beytullah'a gelenlerine şäher adamdan ýahyr indiqinni. Şol sebäpde de düşläre yer tapmadylar. Hiç ýerde yer tapylmanyny sebäpli olar mal ýatağına düşlemeli bolýarlar. Edil şu mal ýerden. Hawa, şuňa meňdeş ýerde. Edil şol gije İsa dünýä iňe. Şo ýerden uzak bolmadyk dağlarda çopanlar bar eken. Olar goýunlaryna garawçylyk edip otyrkalar, birden perişte görýärler. Dawudyň şäherine halasger. Rep Mesih doguldy. Çopanlar çağan görmek üçin derew gidýärler. Ol bolsa sallançykda ýatan eken. Gödüňine getirip bilýäňizmi? Olar onu meň eşegim kämeňde şnowada ýatyryp goýupdyrlar. İsa doğulandan soň Meryem bilen Yusuf onu Ýerusalimdaky ibadathana alyp barýarlar. O ýerde olar Hudaý söýýän Simon adly bir adama duş gelýärler. Ey Perwerdigar, öz sözüňe görä guluňy parahatlykda goýber. Hudaý Simona İsany görýänçe ölmejekdigine wada beripdir. Sebäbi gözlerim sen gutulşuňy gördü. Bu Hudaýyň saýlandyr. Bereket tapın. İkiňizem bereket tapın. Küçücük İsa önü ösüp hemmeleri ver he adamın eden ähli erwet pikirlerini, aýdan sözlerini we eden işlerini bağışlamak üçin Hudaý tarapyndan saýlanypdyr. Hudaý bu zatlaryň hemmesini günah diýip atlandyrýar. İsa bäbek boldy. Häzir ula adam. Ol oglanjygyň bolmaka? Elbetde bolupdy. Mamam İsa'nın 12 ýaşynda Meryem hem Yusuf bilen Ýerusalime gidenligini gurrun berdi. İsa ibadathana baryp, ol ýerde muallimler bilen gurleşýär. Muň ýaly sorawlar berýän bu kimiň ogly? Ol Nasradan. Ol özümiz bilen barýandyr ütdik. Onuň tutan ýerligini başlap görýär.
Soň İsa enatasy bilen öýüne gaýdýar. Ol gün geçdiçe paýhaslanýar. Onun yollarını doğurlan. Her bir dere dolsun, her bir dağ tepetetel. Günlerin birinde İsa Yahya çokunurjynyň ýanyna barýar. Yahya Hudaýa tabyn bolmak isleýänleriň hemmesini çokunurýardy. Ol İsa'nam çokunurýar. Şol ýerde bolanlaryň hemmesi Hudaýyň gökden gelen sesini eşitdiýär. Şonda Hudaý, sen meniň söýgüli oglumsyň. Meniň bar bereketim senin nedir diýär. O soň näme etdi? Ol bütün ýurda aýlanyp hemmeleri Hudaý hakda gurrun berip başlaýar. Salam. Salam. İsa özüniň önüp ösen ýeri bolan Nasıraga gaýdyp gelýär. Bir nezek ol wadathana baranna ýaşullar ondan Hudaýyň kitabyny, ýagny ýazgyny okamagy haýyş edýärler. İsa ýazgydan ýerde her bir adamyň Hudaý bilen ýaşap bilmek üçin Hudaýyň özüni ýere goýberme kararyna geliş hakyny parçany okaýar. Rabbin ruhu maňa siňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etme. Ýesirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etçegini, Rabbin ajaýyp günüň gelenini habar bermäge mesih etdi. Siziň eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Ýazgy berjaý boldy? Bu zatlaryň hemmesini diňe Mesih berjaý edipler. Biz nerden bileli? Ýöne bu entek soňy däl. İsa Celile köylüniň ýanyna gidýär. Simon, soň çuňrak ýerine ýüzüňne balyk tutmak üçin toruňyzy şo ýere taşlan. Wah halifam, biz uzak gize azap çekdik. Ýöne hiç da tutup bilmedik de. Ýöne seniň sözüň üçin men torumyzyň aýaryn. Yakup! Yahya! Yakup! Yahya! Dökülmeyelim! Hadi filmiye. Öl arımda yer tapanlı. Petrus'un hutşanlı İsa Hudaýyň oglulugyna düşünen bolmagy mümkin. Ýöne Petrus korkdy. Ol öz durmuşyny gaty köp ýalňyşlyklar göýberipdi. Ol İsa ýaly mukaddes hem güýçli biriniň Petrus ýaly günäkary kabul edip bilýänligine düşünüp bilmeýärdi. Ya Rab, menden naşyrakdyr. Sebäbi men günäkär adam. Korkma. Gider wagtym boldy. Menem gider wagtym boldy. Menem. Sağ olun. Häzirlikçe. Sağ olun. Bene sen nerede boldun? Yine de öz dostlarınla oynadın Hawa kaka. O yerde hale olmadymy? Hawa kaka. Men sana şol olanların gürleşme dip näçe ýere aýtdym. Kaka neme? On kakasynyň İsa hakdaky bolsadylary ananýanyny bilýäňä? Bu erwedi işdäle kaka. Hudaýyň özümize beýik paça göýberjegini ananýar. Sen dostun kakasy bolsa, şol paçaň maýlatakda doglan ananýar. Hale on kakasy mamla bolsa näme? Yok, beni gürrüň şu ýerde oturýar.
Bolýa kaka. Men ýanyma gelin. Men sözlerimi dinleň, janyňyz diri bolar. Rebbi gözleň, çünki onu tapyp bolýanlar. Onu çağırın. Sebäbi ol goloýdadyr. Erwetlik edýän ýolundan, kanuny bozýan el çeksinne, Rebbe öwrülsin. Durun, size şu näme bolanyny gürrüňmereýin. Gürrüňmereýin. İsa wada tanıdık adamları Hudaýyň söýgüsi hakda gürrüňmerýärdi. İçeride köp adamlar ýygnanan eken. Tutuş bir märeke doňa daşarda garaşyp durdy. İsa, sana ýal berýän, men gyzym halas et, İsa. Ol ölüp barýar, ol ýaň 12 ýaşynda. İsa, haýş edýär, men öýme bar. Yayrus, dinle. Ona bara goýma. İsa! Gyzyň öldü. Moğollyma azar berme. Korkma. Diňe inan, ol sagala. Gyzym. Tur. Oňa ýer ýaly, zat berin. Şeýle boldymy? Hut şeýle boldy. Gyzyň aslynda kesellerniňe inanmak kyn boldy. Kakam İsa'ň dostlarynyň etýän hereketleriniň näde boldugyny, hemem olaň hemmesiniň günahkarlyklarını aýdýar. Ho, bu şeýle. Ýöne muň sebäbi kimdigine garamazdan İsa'ň hemmeleri söýýänligi nedir? Kakam maňa matta atly bir adam hakda görünmedi. O şäheriň giregesine oturup hemmelerden salgat ýygnaýardy. Men ýyzyma düş. Matta İsa'ň saýlanyň şäherdiň arasyndadyr. Olar İsa'ň özü bile siýahat edip, hemmeleri Hudaý hakda gurrun berip beren iň gowy dostlarydyr. O ýerde Petrus diýilen Simon, onun doğan Andreas, Yakup, Yahya, Filip, Bartolomey bardy. Elbetde Matta'da, Tomas'ın, beýleki Yakup bilen beýleki Simon'un, Yakup'un doğanı Iyuda ve Iyuda Iskariyotam bardy. Bu zatlaň baryny näde ýatdy sakladyň? Ol ören akyllyja da. Özüň akmak bolanlygyň üçin sen şeýle pikir edýän. Yalan. Senem garreşeňden akylly däl. Goppamsy, o meň joram. Kim gopamdy, kim? Oňa zarar ber. Selim, men kim saklajatmyşyn? Sen nädäsiň da? Yenme. Sen güýçle onu. Urany, urany, yenme. Sen güýçle onu. Urany, Oğlanlar. Yenme. Ursana bol. Vay, ağrıya. Yarany bejermesen beterleşer. Näme boldy? Olur işte. Leýa, men senden soramok. Bağışla. Men hala öýlen ruşdum. Olar taraň mal ýatanna duşuşyp İsa hakda gürleşýärler. İsa hakdaky bu urumlardan hiç ýyl gozada garaşma. Ol biziň paşamyz däl. Hiç saçan bolmaz on. Kaka ýöne oň hakykatdan Hudaýyň ogly bolmagy mümkin ahyryn. Bolly, betet. Ogluňy has bir tutýan bolaymy? Men beýle pikir etmeýän. Ýöne tiz aramyň tapady bolmaz. İsa izni eýerýänler diýenleň arasynda haýnyň tapylmagy mümkin. Eger şeýle bolsa, onu oň asudaly uzawa çekmez. Düşmanlaryňyzy söýüň.
Özüňizi ýigrenýänlere ýagşylyk edin. Özüňizi gargaýanlar, zulm edýänler üçin doga edin. Bir duluňyza ursalar, beýlekiňizem tutun. Donuňyzy alanyň köýnüňizi almagyna garşylyk görkezip durmaň. Her bir dileýän adama berin. Bir zadyny alan adamdan ýzyny bermegini soramaň. Özüňizi näme edilmegini isleýän bolsaňyz, sizem şonu edin. Men on kimdigini bilmek isteýän. Ol Mesihdir öýdýäňmi? Mesih diýmek bilen nämäni gözüňde tutduka? Olar bu arada tanady gurrun etdiler. Mesih diýmeklik bu ada verilen diýmekdir. Ýürüň oň ýüzüne düşeliň. Ona doğru değil mi? İsa'nın görkeden kudretlerini gördün mü? Muňadan aýmak antat däldir. Ol günäkärliň we salgyt ýygnaýjylygyň dosy boldy. O bu yerden näme işleýär? Bilemem. Ben hepsini gelle. Eger ol peýgamber bolan bolsa, onu özüne nähil aýalyň elderýändigini bilerdi. Sebäbi bu aýal günäkär aýal. Simon, men oň kimdigini bilýän. Maňa gulak as. Iki adam bir adama bergili bolupdyr. Olaň biri oňa 500, beýlekisi bolsa 50 dinar bergili bolupdyr. Ýöne olaň töläre zady bolmanyny üçin algydar ikisiniň hem bergisini geçipdir. Olaň haýsysy onu has gowy görer. Men pikirimçe köp bergiz bagışlanan köp seýer. Hawa, dogry. Sen bu aýaly görýärmiň? Men sen öýüňe geldim. Sen maňa aýagymy ýuwar ýaly suw bermedin. Ol bolsa, göz ýaşlary bilen aýaklanma ýuwdy. Saçlary bilen hem süpürdi. Sen meni oşamadın. O bolsa, gelelim märi. Ayaklanma oşamasyny besetmedi. Sen kelläme ýağ çalmadın. O bolsa, ayaklanma mür çaldy. Şol sebäpli de on köp günäleri geçilýär. Sebäbi ol köp söýdi. Kime az bagışlansa, şolom az söýer. Sen günäden geçildi. Seni imanın halas etti. Bar gidiver. Kalkımın götüreydi. Gelen boyunma min. Ne görüyor musun? Hava bu peýgamber. Ana keredin o gelýär. Ana keredin o. Mesih. Bir daýhan ekin ekmäge çykypdyr. Ol ekip ýörke, tohumlyň käbirleri ýoluň gyrasyna düşýär-de depelenilýär. Olary kuşlar çokýar. Başga birleri daşyň üstüne düşýär. Olar gögörüp çykýar-da guruýar. Sebäbi olarda çyýylyk ýokdy. Käbirleri de tikenleň arasyna düşýär. Soň tikenler ösüp, tohumy östürmeýär. Başgalary bolsa, mes toprağa düşýär-de gögörüp çykyp yüzesse hasyl getirýär. Bu tümsal ine nämäni aňladýar? Tohum Hudaýyň sözüdür. Ýoluň gyrasyna düşenleri sözü eşidýänlerdir. Şeytan olaň ýanyna gelýär-de, iman edip halas bolmazlary ýaly ýüreklerinden sözü alyp gidýär. Daşyň üstüne düşenler bolsa,
söz eşdenine onu şahatlık bile kabul ediyenlerdir. Yöne olan kökü bolmaya, olar wagtlayınça iman ediýärler. Yöne syna gelenine, olar yıkılýa. Tikenin içine düşenler sözü eşdiýänlerdir. Yöne olar aladalar, baýlyk we durmuş lezzetleri bilen ize çekilip hasyl getirmeýe. Mes toprağa düşenler bolsa, söz eşdip, onu pek yürekde saklap, sabırlyk bilen hasyl getirýänlerdir. Halifam! İsa! Helak olup var ya! Korkunlar dark edip var ya! Kömeğin! Halifam sizi halat et! Halak olduk. Halak olduk. Hayvanı alayım onu. Ölmedik adımız. Sizin imanınız nerede? Men amını gowy gördüm. Bahasy näçe? Nafan. Siz eşitdiňizmi? Şu örekde İsa var. O şu yere geliyor. O şehre golaylaşar. Yürün, gitmeli wagtymyz boldy. Baba, yürün. Beni, seni oranım için bağışla. Bağışlayan mı? Muallim, adamlar göwer. Olar oğulları varıp yer yazat tapsınlar. Sebäp bu yer bir çöllü ahyry. Sizin özüňiz olary naharlarsınız. Bizde 5 çörek bile 2 balıktan başka zat yokta. Öz şöhratynyň hatirasyna bize çöregi sowgat berýän Reb Hudaýymyz mübarekdir. Bu Gudrat. Gudrat. Neler yaptılar? Sen innem İsa'nın Hudaýyň oğulluğunu ananmadmı? Sen nerede oğlum? Men hakykat aýtmaly kaka. Biz İsa'ny görmäne gitdik. Näme? Men öz gözüm bilen gören bolsam hem entiham ananyp bilemok. Ol iki balyk bilen bir näçe çörekden giden märekan doýurar ýal çörek edip billi.
Enafan, ne bilýän, birden metik bolaýsa näme? Bu pırrılla ananmağa şetdi dämegin. Biz näme etmeli? Yazgı näme diýe? Sen oňa nähil düşünýän? Rabbin Hudaý, bütün ýüregiň, janyň, teniň, güýjüň we bar aklyň bilen söý. Ýakynyňy özüň ýaly söý. Sen hem şeýletseň, ebedi ýaşaýyş alarsyň. Men ýakynym kim? Bir adam Ýerusalimden Eriha barýaka, ýolly garakçylary duşýa. Olar onu talap, özünü de yaralak gidýärler. Şo ýoldan bir ruhany geçýär. Şonu yaralyny görüp deňinden ötüp gidýär. Şol ýoldan geçip giden Lewi hem seredip oň ýanyndan geçip gidýär. Emma şo ýoldan geçip barýan Samariýaly bolsa, onu görüp oňa nefsi agyrýar. Olaň yaralaryna melhem çalýar-da, onu eşegine mindirip mihmanhana alıp barýar we oň aladasyny edýär. Ertesi gün gitjek bolanyna mihmanhanyň eýesine 2 dinar berip oňa oň aladasyny et. Eger artykmaş çykta jetseň, men sana bererin diýär. Sen nähil pikir edýän? Şu üçtüniň haýsysy talanan adamyň ýakyny bolýar. Oňa kömek eden adam. Senem şoň ýaly. Çağalary men ýanyma göýberin. Olary saklama. Çünki Hudaýyň paçalygy şular ýalankydyr. Men size hakykaty aýdýan. Kim Hudaýyň paçalygyny edil, çağa ýaly kabul etmese, şo ol ýere girip bilmez. Kim bir çağany men hatyrama kabul etse, meni kabul edýändir. Kim meni kabul etse, meni iýbereni kabul edýändir. Kim özüni kiçeltse, beýgeler. Hayırlı kömür edin, hayrat edin, Ayşe'den kömür edin. Hayrat edin. Bir hayırlı kömür edin. Hayrat edin, kömür edin. Hey, kim gelýär? Näme bolýar? Şu wagt Nasraly İsa geçip barýar. İsa. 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 Dawudyň ogly, maňa rahmet. Sen menden näme isleýän? Gözümün görmegini isleýän. Gör. İmanyň seni halas etdi. Men görýän. Men görýän. Men görýän. Ol hakyky peýgamber. Yani meni halas et. Halas et. Rabbim bizi halas et. Hudaýa şükür. Ya Rabbi de hakikat ýolunu görpe. O menim oraya. Yine ol. Ana geldi. Gördünüz mü? Ana geçip var. Geçip var. Bu adam näme üçin açydyrmyş ýaka? On boýy adam köp görüp bilenim. Zakkay tizrek düş. Şu gün men sen öýüňe barjak. Men öýüme? O öýüne kim gitjek bolýar? Gaýdan nerden tanaýar? Peynirden zat gör. Odaýyň peynirdenim. Almanda atdyňmy? Owy. Sağ bolsun. Kulak atın. Öz emlägimin ýarsyny men garyplere beljek. Eger kimin göwnüne degen bolsam, onda şoňa 4 etse beljek. Kowa. Gözlerim önüne bak.
Sal git yine zatlarını izine paylaya. Olacak zaten. Şimdi bu öye kutuluş geldi. Sebebi ol hem İbrahim'in oğlu. İnsan oğlu helak olanları gözlep tapmak ve halas etmek için geldi. Kulak asın. Biz Yerusalim'e goloyladık. İnsan oğlu hakta yazılan zatlan hemmesi yerine yeter. Çünkü onu butparazlan eline vererler. Üstünden gülerler. Onu kemsederler ve yüzüne tüykürerler. Urup yencip haçı çüylerler. Emma üçülenci günü ol diyireler. Salam Tara. Salam. Kulawatın, bu yerde näme de bolsa orada ütken ýarlar. Hawa, Taraň eşegi gitdi. O itenok, men onu wagtlaýynça bir ýerine berdim. Sen eşegiň kime berip bolka? Muallim şägirtlerine aýt, sen bolsunlar. Size diýen, eger olar dymsalar, onu daşlar seslenip başlar. Harahatlyk, hormat, şöhret. 13, 14, 15, 16, 17, 23, 24, 25, 26. İnsan näme beýle gaharlanýaka? Ibadathany Hudaýa taqdim etmäň deregine bu ýer bazara uğrayıpdyrlar. Men öýüm ibadat edilýän üýdür diýip ýazylgydyr. Siz bolsa onu garakçylyň mekanyna öwrüpdiňiz. Ol men mazlarym taraf algaýar. Tutun onu, tutun. Bari yok iki tane. Näme beýle az? Men size diýen, bu garyp ayal hemmelerden köp berdi. Sebäbiliklerin hemmesi özlerinin artanny Hudaý oğlu berdi. Bu ayal bolsa, garyplygyndan ýa-da elindäki barjy çörek pulunu berdi. Muallim, sen hakykaty aýdýanyňy we öwredýänniňi adamdan yüz görmeyen, Hudaýyň hakykat ýolunu öwredýänini biz bilýäs. Biziň soragymyza jogap ber. Aýtsana, biz Rim imperatoryna salgyt töremek kanuny garşymydyr? Seresap bol ýarep. Maňa bir kümüş teňe görkezin. Kümüş teňe ýüzünü? Onu kimin suraty we ady bar? Beýle bolsa, Kaysaryň kyny Kaysara berin. Hudaýyň kyny Hudaýa berin. Teret, bu Petr diýerler. O bu ýerde näme işleýärkä? Pesach bayramyna iýmit satyn alýana meňzeýär.
Ejir çekip başlamakam sizin bile Pesah naharını iýmegi diýseň isledim. Sebäbi de diýen. Hudaýyň paçalygyna Pesahyň manysy amala aşýança onu iýip bilmeýän. Üzümüň miwesini bize sowgat beren şalaryň şahy. Rep Hudaý sen mübareksin. Muny alyňla öz araňyzda paýlaşyň. Gökten şu çöregi sowgat beren älim jahan şahy. Hudaýymyz Rep sen mübareksin. Bu sizin üçin berilen meniň bedenimdir. Muny meni ýatlamak üçin berja edin. Bu käsedäki men sizin üçin dökülen ganym siňen täzäkdir. Ine, maňa haýynyk etçeň eli şu taçaň başynda meniň ýanymdadyr. Hakykatdan da insan ogly Hudaýyň aýdyşy ýaly ölmelidir. Emma ona haýynyk edýäniň daat gününe bolup bilmez. Kim kal? Kim beýdik biler? Ýare, men näme? Kim käbul? Heýemmir beýle zat. Onu kim arada aýtdan sorasyň? Näme? Ýa men sen bilen zınnany da ölüme de gitmäge taýýardyr. Petrus, men sana diýen. Horoz gıýgyrýança sen meni tanamaýanyňa 3 gezek and içersiň. Kadylar öz hökmüni çykardylar. Inofan? Eliňdäki näme? Paşa diýilýäniň häkimliginiň son gelä döýjen. Men şu açyk gazetden hat aldım. İsa şähertleriniň biri bolan Iuda onu türme salmaga kömek etmäne razy boldy. Olar onu beýtmäge nädip ırıp billik häler. Öränen satlyk bilen. Bari ýogy 30 gümüşteňe. Akşam olar İsa'ny tutsak ederler de ol gaçmaz ýaly hemme zady gurarlar. Yok. Haýyş edýän beýtmän. Iuda. Oşamak bile insan oğluna hainlik edýämiň. Ýarep, gılıçlalymy? Bärik, onu tutun. Saklanyň, besedin. Bu gudrat. Bir garakçyny gözleýän ýaly gylyçly naýdaly gelipdiňiz. Men siziň bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügiň höküm sürmeli günüň geleni üçin häzir siziň wagtyňyz geldi. Tutun onu. Onda näme? Ana padşanyň donu. Bize aýtsana, näme bolýar? Beýik padşa, bizi halat edermiň. Sen bizi halat edermiň. Bu da İsa'ň ýanynda. Yok, men onu tanamok. Men olaň bile ýöreni gördüm.
Senem şolan biri ahire. Yok, men olardan değil. Ulasın, men bunu İsa'nın yanına görüpdüm. O da Celileli. Ayrıl sanay. Sen ne mi diýäňi mene düşünemek. Nafan. Beýe näme boldy? İsa bet başçılığı uçurdy. Tire beýlekilerde habar vermek gerek. Seni kim vurdu? Peygamberlik et. Indi seni kim vurur? He? Durun. Durun diýensi. Onu maslahat etirin. Yürüm. Aytsana, diýmek sen Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sag tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Mennigimi sen aýdyp dursaňa. O Hudaya dili yetirýär. Oňa näme jogap bererlerkä? Onun öz ağzından eşitdik. Onu Pilatus'un yanına alıp bar. Onu ekidin. Onu Pilatus'un yanına ekitmeli. Pilatus'un öz ağrır onu. İsa'ny Pilatus'un yanına alıp barýarlar. Pilatus'un yanına. Ol in zalim Rim hükümdarı ahiri. Ol eyyem köp müňlerçe adamları aç haçı çüýledi. Yür. Muň ýaly ir gelip, siz menden näme isleýäňiz? Bu adam halka azdırıyor. Ol bütün Yahudada gozgalanyňy çagyrýar. Oňa ölüm cezasyny bermeli. Men bu adamdan hiç hili günä tapamak. Günäsi ýok. Ol günäli, Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem patşa diýip yglan edýär. Paça? Sen Yahudan paçasy? Özüň aýdýaň. Ol Celileden başlap tutuş Yahudada da taglimat beripdir. Celileden? Näme, sen Celileli mi? Onna goý oň bile Herodes gürleşsin. Herodes häzir Ýerusalimdedir. Oň ýanyna ekidin. Sen özüňi kim diýip atlanyrdyň? Onsoňam sen resullar diýenleriň kimler?
Sen gudrat dörköz bilýänniň hakda gürrüňe diýerlerle. Hanımaňa da bir gudrat görköz-de. Cenabım, ol adamlaryň aňlaryny bulaşdyrýar. Ol özüni paatşa diýip atlandyrýar. Paatşa? Şu paatşa-my? Beýik paatşa. Onu cezalandyryň. Onu Pilatus'un ýanyna ekidin. Goýş öçürsün. Men munna ölüme münasip günä tapmadım. Men muny gamçylap, kowuk goýbermegi buýurýan. Sen bayramçylyk münasibetli bir wenniňi goýbermelisin. Barnabasy goýber. Muny bolsa cezalandyr. Hawa Barabbasy goýber. Onu haca tüyle. Hawa, onu haca tüyle. Sen, onu gamçyla. O kıyıştı adı bedeni oğa. Yok bolun. Çekilin oň ýanyndan. Ýoldan aýryň. Gargan! Tizrek! Olur onu öldürmezler. Kime diýdi? Ýa! Ýa! Sen! Adyň näme? Men Kirneyeli Simun. Seni götürersin. Ýa! Ýoldan aýryl. Berik, bol, tizrek. Tizrek. Ünlü sen. Yürü. Yükleri çekin! Atam, olan günäsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Özgürler halat etdi. Koy özüne halat etsinler. Eger sen Mesih bolsaň, özüň halat et de, haşdan düş de. Hani gudratlaňdan bir ýerini görkez de.
O yerde näme diýip ýazylypdyra? Yahudaň paşasy. Eğer İsa padşah bolsa, onda bunlar näme üçin beýdýärler? Men bilemok. Inofa. Sen ne hil pikir edýär? Belki Nämeler bolýar? Atam. Ruhumy sen eline berýän. Men mugallim üçin gabir taýýarladym. Oň jesedini almak isteýän. Alyberin. Bize bağışlı. Bizi Rabbimizin cesedini uğradıya. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Ýöne gidelim. Sabat günü ýakynlap gelýär. Näme indi biz İsa'ny görmersmi? Durun İsa aýdan zatlar ýadyňyza düşenokmy? Näme? Ýadyma düşýär. İsa 3 günden soň ýene diriljekdigini aýdypdy. Seredi. Daha şaýrypdyrlar. Siz näme diýdiňi öllüň arasyndan gözleýäňiz. Ol bir ýerde ýok, ol dirilli. Oň insan ogly günäkärleň eline beriler, haça tüýlener, ýöne üçlenji güni diriler diýen sözlerini ýada salyň. Ulasam, gawryň agzyna aqdaş aýrylypdyr. Biz gördük, o ýerde Rabbin jesedi. Ýok eken. Ýok eken. Birden öwşün atyp duran eşikli adam öňümizde peýda boldy da. Siz näme diýrini ölüleriň arasyndan gözleýärsiňiz diýdi. Bu hakykat. Bu hakykatmy ka? Näme Bu hakykat. Bizi inanaýy. Gawr boş eken. O ýerde Rabbin jesedi ýok eken. Petrus, sen bize inanaý.
Rep hakikattanam diýereldir. Ol Simona görnüpdir. O bizim bilen gitti. Yöne biz onu kim diýeni tanamadyk. Yöne çürüw degen wagty biz onu tanadyk. İsa, ol o ýerde näme işläp ýörke? Hemmeňize salam. Näme aljaýaňyz? Näme üçin şüýhelenýäňiz? Men ellenme, wayaklama seredin. Görýäňizmi? Bu men özüm. Maňa eliňiz degrik görüň. Çünkü ruhta et ve sünk bolýan nädir? Ine bular hakda men siziň ýanyňyza kam gürrüň edipdim. Men Musaň kanunyna, peýgamberliň ýazgylaryna, Zeburda özüm hakda ýazylan zatlaryň ýerine ýetmeligini aýdypdym. O ýerde şeýle ýazylanlar. Mesih ejir çeker. Üçüncü gün diýreler. Oňa adynyň hatirasyna günälere towba etmek we bagyşlanma Ýerusalimden başlap ähli halklara wagt ediler. Hale maňa Isa Hudaýyň ogludygyny aýdandy. Men inanmanym. Ýöne men Isaň akla sığmajak gudratlary görkezini gördüm we Hudaýyň söýgü sakly gurrun berenini eşitdim. Men oňa nähil zalymlyk bilen daranlarynam, uranlarynam gördüm. Ona haça çüýlenlerinem, oň jan berişinem, cesedini haçdan düşürüşlerinem, onu ekidişlerinem gördüm. Ýöne men Isany ýene-de görerini pikir etmädim. Son gudrat bolly durberdi. Hudaý öz sözünde durdy. Ol Isany diretmegi wada beripdi. Ol bize eger Isaň Hudaýyň ogludygyna özümiz üçin ölenigine inansak, onu oň bilen ebedi ýaşajagymyzy aýtdy. Men şat sebebi şeýle bolmagyny isleýän. Ine, bar bolan waka şu. Bu zatlaryň hemmesi hakykatdyr. Sen Halev, Ýaýyl, Nafan we Benýe bilen bilelikde Isaň kimligini gördüň we hayran galyň. Sen men Isaň Hudaýyň ogludygyna inanşymy we ony özünde ýaşamakla çağırşymy gördüň we eşitdiň. Sen hem saýlap etmeli wagtyň geldi. Häzir Isaň özüň bagyşlamagyny haýyş etmek isleýärmi? Men aýdan zatlama sen men düşünmeýän gideýinne ilk ejemden kalkamdan soraýyn. Ýa-da entek taýýar däl diýmek mümkin. Ýa-da sen howa men Isany ýüregime çağırmak isleýän diýmek mümkin. Men Isaň öz günälerimi we erwet hereketleri, pikirleri edenim üçin, hapa sözleri aýdanym üçin bagyşlamagyny isleýän. Senem oň bilen hemişe ebedi ýaşamak isleýänini aýdyp bilersiň. Eger sen howa diýmek isleýän bolsaň, onda muny öz sözüň ýa-da aşakdaky ýaly dilegde Hudaýy ýetir. Gadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňyna inanýan. Isaň men eden nädogry hereketlerim, pikirlerim we aýdan erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar. Ýalvarýan, men günälemimi geç. Goý Isa men bilen bolsun, kalbimde ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmaga kömek et. Dilegime jogap beren üçin minnetdar. Sen şu wagt şeýle dileg etmek isleýärmi? Eger sen razy bolsaň, Hudaý bilen bilejek urlaşaýar. Men häzir dileg etjek. Sen bolsa ýzymdan sözme söz gaýtala. Kadyrdan Hudaý, men Isaň seniň ogluňdygyna inanýan. Isaň men nädöri hereketlerim, pikirlerim we erwet sözlerim sebäpli haçda ölenligi üçin minnetdar. Ýalvarýan, men günälerim geç. Goý Isa men bilen bile bolsun, kalbymda ebedi ýaşasyn. Maňa sen isleýişiň ýaly adam bolmaga kömek et. Dilegime jogap bereniň üçin minnetdar. Amin. Hudaýa inan we onuň özüň söýýänligini, başlaýanlygyny, seni hemişelik ýaşaýanlygyny bil. Eger sen biz bilen dileg eden bolsaň, onda muny hemmelere gurrun bersen gowy bolar. Sen öz durmuşundaky iňgilikli başdan geçirmeleri başlayan.
Bu İsa hem on atasy Hudaý bilen dostlaşmakdyr. Ine Hudaýa has gowy düşünmek we söýmek üçin gerek bolan 4 maslahat. On kitab bolan mukaddes kitaby her gün oku. Hudaý öz kitabynda sana köp wadalar galdyrdy. Hudaý bilen gürleş. Hudaý bilen hemme zat hakda, hemme yerde we hemişe gürleşip bilersiň. Tanışlaňa İsa bilen dostlaşanlygyny görüňmer. Onu tanayanlar we söýýänler bilen köprek bilece bolmaga çalış. Biz sana İsa hakda hakyky taryhy görüňmerenligime de begenýär. Inni sen eden İsa hakda dostlaňa görüňmer.